Geçen hepdede diktator Berdimuhamedow işte goýberen düýplik kemçilikleri üçin bir topar çinowniklara bir käýinç yglan etdi. Emma agdalan kemçiliklerin tebii bedbagçylyga garşy häkimiýetlerin özlerini nalaç edýän görnüşde alyp baranlygy barada. Sil basan Çemenabadyň, Gyzlarbadyň hemde paýtagtyň ýaşaýjylaryna derur bolan kömeklerin berilmedigi barada kelam agyzy söz aýdylanak. Bu bedbagçylyk Türkmenistanda yüz veren ilkinji milli hadise däl. Mundan owal hem döwlet ýolbaşçylary bir näçe gezek öz gönüden göne konstitusiýon borçlaryny yerine getirmekden açaçan boyun gaçyrypdylar. Gazynçykda we Gumdagda yüz veren yer titremelerinde, düzmeýiniň harby skladlarynda, ýagny gorlarynda yüz veren partlamalarda, Sil we beýleki tebigi hemde adatdan daşary ýagdaýlarda, dören milli bedbagçylyklarda ýylat döwlet kömegini alyp bilmendi. Elmydama halkymyz öz derdini özü çekip, başa düşen belany özü çözmeli boldy. Şol bir wagtyň özünde de milli habar veriş derişdelerimiz yetişip bildiginden haram dagyň kepi sapa durmuşyny mahabatlandyrmak bilen meşgullanýarlar. Ey Ilahi Emine, adan yodu atlanan